Birleşen Milletler Guramasynyň Awaza forumy tamamlandy. Deňze çykalasy bolmadyk ýurtlar üçin täze durmuşyň başlangyjy boldy. Dünýä taryhyny altyn harplar bilen ýazyljak Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri boýunça 3-nji maslahaty öz işini üstünlikle jemledi. Hazaryň türkmen kenary 4-8 awgust aralygyna döwlet we hökümet baş tutanlaryny 100den gowrak ýurdun halkary guramalaryň 50 golaýynyň ýokary wezipeli wekillerini, dürli kampaniýalaryň wekillerini 44 döwletden jurnalistleri we beýleki mihmanlary gujak açyp garşylady. 8 awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri boýunça 3-nji maslahatynyň jemlenip, ýakyn 10 ýylda durnukly ösüşe gönükdirilen Awaza jarnamyzy hökümine kabul edilýän hereketleriň Awaza maksatnamysy kabul edildi. Şeýlekem 8 awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri boýunça 3-nji maslahatynyň resmi ýapylyşy münasibetli baýdak düşürmek dawarasy geçirildi. Munyň özi Awaza forumynyň guramaçylykly hemde üstünlikli jemlenendigini dünýä ýaýan taryhy waka boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Awaza maslahaty deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň akwalyna dahilli meseleleriň tutuş dünýäde uly gyzyklanma döredýändigini görkezýän möhüm waka hökümine uly ähmiýeti eýedir. Gün tertibinde 7 ugry öz içine alýan dürli mazmunly çäreleriň göz öňüne tutulmagy bu forumyň esas aýratynlyklarynyň biridir. Geografiýa akwal kesitlemeli däldir. Baştan soňuna çenli forumyň çäklerine geçirilýän ähli dowuşçuklarda ordaş çärelere içen gatnaşan Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornasary az derejede ösen deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça ýokary wekili Rabah Fatima Awaza forumynyň taryhy maslahat bolanyny belläp, forumyň başyndan soňuna çenli geçirilen ähli çykyşlarda bellenip geçilen geografiýa akwaly kesitlemeli däl sözüniň bu forumda dolu tasdiqlananyny belledi. Awaza maslahaty iň köp ýökelçilikli forum. Bu maslahat deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar üçin geçirilýänleriň içinde iň giň gerimli we inkluziw hasaplanylýar. 103 ýurtdan 5700den gowrak gatnaşçy jemledi. Oňa 32 deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurdun 30sy, 16 döwlet we hökümet ýoglaşasy, 3 vice-prezident, 108 minister, 100den gowrak parlament agzasy, 29 halkary guramasy we 450den gowrak hökümete degişli bolmadyk gurama gatnaşdy. 4 günläp dowam eden çäre innovasiýalaryň we maksady okunlygyň merkezi boldy. Birnäçe täzelikçi netijeler gazanyldy. Deňze çykalasy bolmadyk döwletleriň zerurlyklary barada halkary habardarlyk güni, olaryň aýratyn kynçylyklaryna we çydamlygyna bagşlanan taryhy pursat. Howa şertleri boýunça täze dialog topary Birleşen Milletler Guramasynyň howa boýunça çarşywaly konwensiýasynyň çägine döredilip deňze çykalasy bolmadyk ýurtlaryň howa maliýeleşdirilişine elitlerligini giňeltmek üçin deňze çykalasy bolmadyk döwletleriň global işbirlik ulgamy, durnukly ykdysady hyzmatdaşlyga ýardam bermek üçin döredildi. 10 milliard dollarlyk infrastruktura maýasy Aziýa infrastruktura maýy goýun banky deňze çykalasy bolmadyk ýurtlaryň infrastrukturasyny berkitmek üçin serişde aýrýanlygyny ma'lum etdi. 5 esasy netijeler. Sewitleýin owgajalyk gözleg merkezlerini döretmek, infrastruktura we maliýe maýy goýun mexanizmini döretmek, erkin üsaşyr geçirmäge degişli ýokary derejeli toparyň işine başlamak, deňze çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň sowda integrasiýasyna gollaw bermek boýunça bütün dünýä sowda guramasynyň ýürüýte maksatnamasy, howanyň üýtgeme bilen bagly maliýeleşdirilişi üçin etmek üçin UNFCCC-niň dialog toparyny döretmek, mihmançylyk eden ýurt Türkmenistan sirkulyar ykdysady durnukly ulaq we lukmançylyk uglaryna täze başlangyçlaryny görkezdi hemde dünýä ösüşine yrarlygyny tasdiqlady. Türkmenistanyň hoşallyk bildirildi. Awaza forumda gatnaşçylar Türkmen halkynyň milli liderini, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow çuňur hoşallygyny bildirdiler. Awazany deňze çykalasy bolmadyk ýurtlar üçin umydyň, arzularyň we umum maksadyň nişanyny öwrendiklerini bellediler. Awaza forumy deňze çykalasy bolmadyk ýurtlar üçin täze durmuşyň başlangyjydyr. Bu maslahat ýöne güýçlü hakykaty ýatlatdy. Deňze çykalasy bolmadyk ýurtlar ýapyk bolup biler, ýöne mümkinçilikleri ýapyk däl. Dogry hyzmatdaşlyklar, dogry maýy goýumlar we dogry gollaw bilen öz halklaryny täze ösüşlere we ýagty geljege ýetirip bilerler.